mektep okuçylarymyzda mektep we okuçy gyzatlaryň hemmetiniň bir iş bolmagy üçin şu kanuna hereket edildi. Emma buna teretmedi. Käbir yalan dostlary, yalan maglumatlar bar. Bu gurulmasy bahadiye. Käbir ina özüniň çağrısyny söyleýän bolsa, özüniň çağrısyna bilim terbiýe berýän bolsa, onu ol birinci okuw bilim aýdyny okuçylar bilen gelýärler. Bilim okuçylaryna alyp gelýär. Emma şol yalan maglumatlary ýaýratýan käbir inakalaryň dikkatyny ýetirsin diýär. Bilim Türkmenistan ülkemizde bu bilim verildi. Şol bu bilim alýan her bir çağ